Söýgi näme? Söýgi näme? diýip soradym taldan. Ol diýdi, Söýgimi gidirdim goldan, Örtendim, miwesiz galdym men guzym. Indi miwäm ýok-da, boýum bar uzyn. Söýgi näme? diýip soradym hozdan. Hoz diýdi, Ýeňilip bir ajap gyzdan, Gabygym gatady, çürüşdi maňzym, Ondan beýlesinem özüň bil oglum. Söýgi näme? diýdim. Bir gara garga. Ol diýdi, Sataşyp, yşk diýen urga, Garalyp galdym men, bişirdi hazan, Edil pamyk ýaly, ak guşdum ozal. Söýgi näme? diýip ýüzlendim serçä. Ol diýdi, Entedip gijeden gije, Agrammy mysala getirdi yşkym, Men ozal dünýäde iň uly guşdum. Söýgi näme? diýdim, zynjyrly dälä. Pikirini bilmek aýyp zat däl-ä. Däli jogap berdi, elhenç ses bilen, Men, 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 anha söýgi men. Söýgi näme? diýdim bir ajap gyza. Ol iki elini uzatdy yza. Diýdi, Söýgi meniň edebim, haýam, Ýogsa şol ýigidi guçardym eýýäm. Söýgi näme? diýdim, şahyra garap. Şahyr bir ýylgyrdy, kellesini yrap. Diýdi. Sorag bar-da, jogap ýok yşka, Jogap bir başgadyr, söýgi bir başga.